hürmetli vatandaşlar ve Müslüman doğanımız sizin hemmeňizi Kurban bayramı bilen kutlaýaryn. Maşgalaňyza öňüňde awadançylyk we gelçegiň gowy galganyň bagtly bolmagyny arzu edýän. Türkmenistanyň şu wagt rençilşirmli fursat halk aç, işsiz, ağır durmuşu baştan geçirýär. Imamyň garamazdan men sizden haýyş edýän ruhumuz berent bolsun. İň bolmadyk ýagdaýyna bir-birinize salam berip ýagdaýyny soramany goýmaň. Hal ahwalyny soraman bir-birini. Ama ruhtan kaçmaň adamlar nesip bolsa şimdi öýüňde Pagat bayramçylygy dolanar. Türkmenistanyň başyna oturan ogurlar, diktator rejimi basın Türkmenistandan ýok bolup gider. Biz bu uğruna görüşýäs, görüş dowam edýär. Ýene bir gezek bayramyň kutly bolsun. Men size şu münasebetli ýalyn şygyr mokap berjek, gowy şaşap berjek. Şygyryň ady Türkmenim. Näjütler ýykdy halkyň geljegin, görüş bilen dikeler ykbaly Türkmenim. Şermeneden han bolmaz eşekde iman, agdy birlik bilen geler bagty Türkmenim. Samsyklar han boldy, bihepler ket huda, häsiýetsiz hatynlar gölezina döküldü köçe. Rızgal gitti yurtdan ogrular yığınadı para, akıl paýgas bilen geler iman Türkmenim. Mukaddestir tarihi, geçen ýoly halkymyň wagty geldi, haramlar gidin, yurdu terk edin. Akmömet adamlar bunu öz ilime südläyin. Hakikatdir mirasy we geljegi Türkmenim. Men size bir saat berjek, o saatyň ady Känully.
Yine bir gezek Kurban bayramı kutlu olsun, saçağınızın bereket artsın, görüşüňiz gowy bolsun adamlar.